Ayşem'le kötümüz temdeyken kötümüzden sasıralgan eкен. Qaragım жаным, sen ajenin kurtların bäri dämdi goý. Bu ultuk tagamynyň biri qurt diýdi. Kurtdy biz 4 tülük maldan algamyz. 4 tülükke biz sirdi alamyz. Şu sirdi biz birinçiden sawamyz. Ay kelin, sawup goýgan sütümdi alyp gelşi. Meni ajesi daýndap goýdy mana. Mana qaragym gördüňmi? Mana senin anan sütdü sirden sütdü sawup akelgen. Endi tamyzyny da keşi. Mınav ayranyň tamyzygy gördüňmi? Qaragym, osu tamyzykdy biz sütümizge kuyamyz. Ala goý. Mana odan keyin ydysty biz orap жылы жерге aparıp koyamız. Kelin apara koýaýyn, betini orap koýaýyn. Odan keyin o bizde ayran bolup çygady. Kızım, sütümüz üýüp bolganda sen bizge ändimi, takpagyndymy aýtyp beş qaragym. Jaraydy. Anasım hatayması sağlamam. Küsüpünüken Şikimitim vermeyken Jazapamma ona bara bidim kıdırım. Ben koşagan aldırdan şıga girdi jügürüm. Atamına ayrıldı. Şikimitim vermeyken gittim onu sağırıp koşaganım haydi. Oy qaragym, aynalay menim janım. Mene O aje jarasın. ayran da daýym Mana boldy. ayranymyz da daýym boldy. Mana gördüňmi kızım? Bunun adı ayran diýdi. Endi osu ayranymyzdy kübüge kuyamyz. Al kelinim, kübünde akele goý. Ayranymyzdy kuyaýyk. Mene aje köpüge ayranymyzdy kuyup pisemiz. Senin mana gördüňmi bak kızım ayranymyzdy. O mayımız da tüsüp kalıptı. Mene aje mayımız da daýym boldy. Awuz tiýip däm tatyp oturuňuzda. Oy senin anan al. Men hazır süzbeni ala gelemin. Kızım odan keyin mına kübüdegi kalgan pisken ayranymyzdy biz dorbamyzga kuyamyz. So dorbamyzdan biz kurttun süzbesini çıgaramyz. Mana qaraş sen ananyň kanday altyn, sap sary maýymyz geldi. Endi osuny biz osdan biz awuz diýip. Kızım. Awuz diýiş. Kanday dämde sary maý. Aje, mana süzbemiz de daýym boldy. Oh. Mana endi biz kurt jasaýmyz. Mana gördüňmi kızım? Mana. Oy, mana endi bu süzbemizge kichkene mana tuzumyzdy kosamyz. Bu kichkene tuzdy bol gerek. Bu öte paýdaly. Kurt şöldegen кезде şölünde basatyn. Karın açkan кезде jep karndy toýdurasyn. Bu kurttun öte türleri köp. Sarı kurt bar, maylı kurt bar, malta kurt bar, öte türleri köp. Bayağı zamanda bizning jawongerlerimiz jawonga çykkan кезде osu kurttardy dorbalarına salıp şölüp kaldyryp osuna jep oturatyn. Oy jaraýsyn kelinim. Al endi kızımız ekemiz osu kurtumuzdy jasaýyk. Mana dämin görşi kızım. Kanday bolupdy? Dämler bopdy. Iya, bunu men de göreýin. Tuzu jaksy eken. Endi muna 2 ala